Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 8 oktyabr hepdeniň 5-nji güni men ýene siziň bilen dewlet lider Murat Gurbanov. Men şu gepleşimde iki tema bilen siz bilen gürleşek bolýan. Birinji temam Türkmenistanyň konstitusiýasy we sosial we durmuş kodeksiniň esasynda biziň haklaryny näme? İkinci temada Türkmen iş migrantlaryň we Afrika iş migrantlaryň arasynda näme tapawut bar? Ine şu meseleni men siziň bilen şu gepleşimde gürleşek bolýan. Gepleşiw başlamaka bir gysgaly habarlara seredip geçelim, gysgaça. Ine Türkmenistanda waksina urulmagyň pes edilmegi sebäpli 4 vilayetde, ýani Lewap, Mari, Balkan, Ahal vilayetde waksinaň pes edilmegi sebäpli ölümler pes edildi. Ýöne daşywdy, ýani waksina ýene-de urup başladylar, mundan beter ine şöyle ölümler galyp başlady. Diýmek, ölümleriň esasy bölegi waksina bilen bagly. O waksina bilen bagly näme esasyna waksinaň ýani analiz edip näme çyp adamlar ölýär, näme şoň analizi neden oklar? Türkmenistanda uraýaly komissiýa-da ýok, uraýaly analiz edip bilýän ýani guruma da ýok. Ine şoň üçin Berdimuhammedow gat şart ýagdaýda daşary ýurtdan ýür ýetirleşdiren komissiýa getirip şonu barlatmaly. Ýöne o halkyň prezidenti bolman soň onu gizliýe, tersine. Sizin ýadyňyzda bolsa men Wozun öňüne çykyş etdim. Şolar hatlary ýerdim. Indi Wozun ýol boşdy. Ine Türkmenistana barýar. Barlagy bilen. Hani görür näme utorýar? Egerde şu Türkmenistana baryp ýene-de koronavirus ýok diýen ýagdaýda Wozun öňüne ýene baryp maskasyny bersin. Mundan başga Türkmenistanda täzelikler bar. Ine bir näçe ýyl mundan odan girenler we Berdimuhammedowyň garyndaşlary Germaniýa gidip durulan reisi sakla, içinin adamlarını düşürüp, onu bir saatyň içine dezinfeksiýa edip, öýler 15 bolup Germaniýa gitdiler. Men öňkü gepleşimde aydandan size Berdimuhammedow öz tohumy bilen konstitusiýaň ýokurtunda, olar döwleti öz husus kärhanasy ýaly ulanýarlar. Olar samolyotlar taýyp minenýaly, ýani $2,5 milyon Germaniýa wagt gelýär. $2,5 milyon olar üçin pul der. Olar her gerek oturumdan $10,000-15 milyon toýýarlar. Şoň üçin ine olar taýýarly bizim pulumuzy ogurlap, ýene-de hökümet bahasyndan hökümeti bankrot edip, ýani şol zelka bilen şol, ýani hasap bilen iň ardan bahadan samolyot töläp bizim samolyotyň resurslaryny ulanyp, ine haramlyk edip gezip ýörler bütün dünýäde. Hani karantin? Hani ýollar ýapyk? Ýoldaş Berdimuhammedow. Ine ýoldaş Berdimuhammedow, men gepleşim oturan ýygynak fonu ýokursunda ingilisçe ýazyldy. Günne hatlar gidenne şu sözler gidýändir hemmere. Berdimuhammedow halkyny genosid edip 2020-nji ýyldan bäri 1,5 milyon halky ne içine salýar, ne içindäki türme gawalan halky daşyna çykarýar. Berdimuhammedow ýene bir duýdurýan, biz size maskara ederiz bütün dünýäde. Gözüňizi basyp ýollar açyr. Häzir hiç bolmakka maskaraňyz ula barmakka açyň ýollar. Özüňiz seredin. Agry özüňize gerek. Bir ula barýan adam ýok. Ýarlakçylar we çapakçylar sizi gollaýmasa bütün dünýä ýygrenýär. Ine seredin, hormatly watandaşlar. Türk döwleti Türkmenistanyň prezidentiniň size hormatyny berenok. Turan döwletinden kogdular. Şunu indi Sina hökmünde ýa-ki çagyrýarlar. Sebäbi Türk döwletine giýjek diýip bir söz berýär, aktivistler basın, ýa-ki dawleny edin, batyş edin diýip, şu wagtdan Türkmenistanyň garaşsyzlygyna ortlar çagyryp gizli gepleşikler geçýär. Şu ýaly 200'li bütün dünýäni 200'lük bilen ağırlayan ofitsialna statistika boýunça gülýaly ýöne hakykat bir katastrofada. Ine şu ýaly 200'li adam. Şoň üçin bizim durmuşymyz, bizim bakly durmuşymyz, Türkmenistanyň geljegi Berdimuhammedow hiç baglar. Eger biz şonu baglaşdyrsak, Türkmenistany katastrofa eltýär we halkyny katastrofa eltýär. Bu gurulan binalar, bu gurulan jaýlar, zatlar, kanallar, zatlar kime gerek? Diňe Berdimuhammedowyň kultuny ýanky şonu arkadagyň kimdigini görkezmek üçin bütün dünýä. Bular bir köpük
haçanna Türkmenistanyň daşyna bir adam ölüp durha, şoňa Türkmenistan kömek edilmese. Haçanna Türkmenistanyň daşyna 60lap adam ölünne, öwle baryp yatanna şöyle. İlçihanaň adamlary ne öwle baryp şolara hatyra uny, ýani hormat goýýar, ne de Türkmenistana tanýar. Diýmek Türkmen halky Berdimuhammedow üçin hiç zat. Şonuň üçin ine seredin. Teget Klyjov nur ýagdy. Häzir Harkowda agyr ýagdaýda ýatyr. Şu oğlan 1998-nji ýylda dogulup, ine şoň medisina problemasy bar, ýani daş we içinde. Şo daşa şonu täsir berip, ine agyr ýatyr. Şunu ýanyna urunlar kömek edip, öz jüýtünden pul çykaryp, şol adamy kömek edýär. İlçihana jaň edip kömek sorasa, hani iýerin dokumentler biz bir görelýär. Oho, dogun, sen ılgak gitmeli şöyle. O senin grajdanın. Şol grajdanlaryň salgytlary we şo grajdanlaryň tegi baýlyklary sana aýlyk hökmünde gelýär. Sen borç aldyň Türkmenistanyň prezidentiniň öňüne, Türkmenistan halkynyň öňüne, Türkmenistan döwletiniň öňüne halkyma hyzmat etjek ölünçendi. Hany o sözler? Boş kasamlar, Türkmenistanyň prezidentiniň boş kasamlary, hökümetdäki işleýän paraholun boş kasamlarynyň bizar boldyk. Şoň üçin ene biz sizi habardar edip durýar şu nur ýagdaýynyň ýagdaýlary boýunça. Nähili ilçihanasy şunu kömek edýär. Kömek edýän bolsa öwürs, kömek edmeýän bolsa maskarasyna düşýär. Şoň üçin ünsürlik seredер we sizi habardar edip durýar. Başga da aýtjak zatlarym bar. Şu mesele boýunça ine prezidentiň Berdimuhammedowyň enegül doganynyň adamsy Ananazar Rejepow oğlu Hacı Murat bilen Şamy, Hacı Murat'a narkoman oturan Şammy diýenem Şamrat. Bular bir samolyotlar Dubaýa gidýärler. Şöyle gelirin çekmeyene. Dubaýa gidenler şu Berenç tipmen öňkü epleşimdaýdan Hacı Murat'ın oğlu Berenç 18 ýaşyndaky oğlun Aşgabatyň we Aşgabatyň çäklerindäki hemme magdynlary reket edip pullar ýygnap 50%-laryny Ananazar Rejepow 50%-laryny öwrüp alýar. Sedin, ünsürün. Şol oğlanjyk 18 ýaşly $10,000 soňra bir günde ýani gözem üýtkene oğlan. Ine şu ýaly adamlar sedin, Türkmenistan prezidenti, onuň ogly Haramzada. O Haramzadanyň ýani aýalynyň doganlarynyň ýegenleriniň çağlary çykyp başlady. Ine şol oglany Dubaýa gidip gezdirip, ondan soň Ýewropa gidip okutmana gitdiler. Egerde şu deýuslar, ýegenler, ýani sowgatsyz, bilimsiz bolan bolsa, olaň çağlary sowgatly, bilimli bolup Türkmenistana gelende etjeklerine bolsaýdy. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz şulardan diýmeli. Onuň üçin biz her kim öz haklaryny almaly. Ine Türkmenistanyň halkynyň içinde hem daşynda uly problemler bar. Bizim halkymyz ezilip durýar. Ýalnys men nur ýagdaýynyň ýagdaýyny görkezemde, ine şul olanyň ýagdaýy beýleki bizim watandaşlarymyzyň ýagdaýy ýaly. Şu ýaly kesel bilen banisa, hassahana düşüp, o ýerde de uly ýani hassahanada gutulmak üçin pullar tölemek üçin harajatlar gatyly bolan soň şul olanlar, ýaş olanlar öz watanyna hyzmat edip, watan galdyrmaly olanlar ine köseklenýär. Sebäbi bularyň ne dokumentleri bar, bularyň ne de strahowkasy bar medisinski, bularyň ne vaksinasy bar, bularyň ýöne problemasy köp. Ine şul bizi nelegal edip daşyna köseýän bir adam bar. Onuň adam Türkmenistanyň milli lideri, Türkmenistanyň öz tohumynyň arkadagy Berdimuhammedow kezzap. Indi ikinci tema geçeli, hormatly watandaşlar. O temaň ady Türkiýadaky ýagdaýlar. Birinji habarlardan başlanýar Türkiýeden, ondan soň biz esas temamyza geçeriz. Ine Türkiýede habarlar bar, ine bizim aktivistlerimiz boýunça işler ýapyldy. 25 tane aktivistlaryň işleri dolu ýapyldy. Şul turan birleşik bolanlar, ýani Türkiýanyň ýürütilişiniň gullugy şol aktivistler gysyp başlady. Özbekistanyň kyny, Gyrgyznyň kyny, Gazan kyny, Türkmenleriň kyny, Täjikleriň kyny. Ine şu meselede Türkmenler aýrdylar. Gysan oklar.
Şu mesele ýatyldy. O ýadyňyzda bolsa Dur Sultany sakladylar, ondan soň beýlikleri saklajak diýip aýtyp başladylar da şu tema ýapyldy. Diýmek, bizim aktivistlerimizin hereketlerini Türk hökümeti dogry, durnukly we ýerlikli gördi. Türkmenistanyň prezidenti Turan birleşiginden kogulan soň ine bulunny özü ýa-ni öz döwletine galýar. Sebäbi Turan birligine giýse ine o ýerde de ýa-ni Erdogan muny alar ýa-da döwleti alar diýip ondan gorkýar. Sebäbi Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow hiç siýasaty ýok. Siýasaty hemme dünýäde utuldy. Muň alyp barýan siýasaty dine özüni we Türkmenistany maskaralamak. Şol urda gaty ösüp uly ýeňişler alany. Bize kä wagt diýerler, ine siz aktivistler Türkmenistany maskara edýär. Oho, Türkmenistan biz maskara edemok. Türkmenistan halky bütün dünýäde belli. Türkmenistan halky gulýal bütün dünýäde işläpýär. Dokumentsiz, ýa-ni kämilliksiz, strahowkasy işläpýär. Türkmenistanyň içini ýagdaýlary gatar bolsaň bizim watandaşlarymyz, bizim doganlarymyz ölüp o maskaraçylyk dälmi? Biz näme Türkmenistany şu Türkmenistanyň prezidenti bilen baglanşdyryp durýar? Ýok. Ol maskara bolup dur günne. Muny bir ýere eltsen sen maskara edýär. Bir elter ýaly, muny bilen elini gysyp ýanyna durup durar ýaly. Bir maskaraçylyk. Türkmenistanyň içinde bir maskara adam bolsa şoň ýaly. Men düşünemok. Akşy Taparow, o burkala ýaly Cemal Taparow, ýa-ni Gulşat beýleki, Gözel Şaguliýewa, bulara bu torun binamyz bar. Ýülleri padoş bolup, indi halkdan ötünç soraman gaýtyp Berdimuhamedow öňüne zatları, ýerine zatları, aýaklaryny, ellerini şol bara ölüp ýatsa da şoň aýaklaryny okşap durýar. Ne olar ýaly adamlar bilen Türkmenistanyň geljegi ýokdur. Şoň üçin Türkmenistanyň geljegine şol adamlar ýiter saklanan. Indi biz esas temaga geçelim. Şu esas temanyň birinji soragy Türkmenistanyň Konstitusiýa we Sosial Durmuş Kodeksynyň işleşi barada. Şu Türkmenistanyň konstitusiýasy işleýärmi, işleýärmi? Ya Türkmenistanyň Sosial Durmuş Kodeksy işleýärmi, işleýärmi? O diňe bize bar. Şoň üçin men sizin hemmäňize bir maslahat berýän. Her wagt Türkmenistanyna ýa-daşyna öz haklaryňyzy goraň. Öz haklaryňyzy gorap, siz awantajlaryny alýaňyz. Ine Türkmenistanyna hiç kim häkim bolasy gelenok. Näme? Sebäbi adamlar häkimlige bar we ýem öz haklaryny talap edip başladylar. Häkimler basylyp başlady. Bu tarapdan haramda bu bu tarapdan halkyny bulardan talap edýär. İki oduň arasyna indi häkimlere pul berilýän bolsa indi geçetler ýerine. Häkimleri Türkmenistanyň prezidenti gözläp tapyp bilen kim goýman. Borç hökmüne goýýar ýa-ni. Bir ýalňyşlyk etse borç hökmüne öňki polisde işläp kogranlar goýup başlady. Her Türkmenistan döwletini, hökümetini şuryaly bir gadyrçylyk, bir agryçylyk häkimleriň derejesi bardymy şoň? Ýok. Ine. O diýmek Türkmenistan ýykyldy, döwlet ýok. Bandit hökümeti var, bandit var başına we onuň ýegenleri banditler, ýa-ni garnaşlary boldy. Olar prezidentiň bir dogany gönü ministr, ýa-ni ministr obrazowaniýa girip gön aýdýar. Studentler pul geçirmän, biz olary iyi beremok diýip. Oň aklam işlemok. Sen Türkmen hökümeti sen konvertasiýa etmeli, sen konvertasiýa edebilmeseň sen atstavka etmeli. Sebäbi Türkmenistanyň esas valutasy Türkmen manady bütün dünýäde konvertasiýa bolmaly. Konvertasiýa bolmaýan bolsa 30 ýyllar hormatlanmayan diktatorlar siz näme adamlar? Manadyňyz ama ýörenok hiç ýerde. Dünýäde ýörenok. Manady ol vagonlap, konteynerlap bütün dünýä eltdiňiz, onu alýanam ýok. Şoraýaly Türkmenistany bir ýaly awraýan açylama. Iqtisadiýet diňe özüňiz üçin dollar ýygnamagy üçin işleýär. Bizim ulanýan manatlarymyz ýörenok hiç ýerde. Diňe Türkmenistanyna gerek. Şoň üçin Türkmenistanyň işçi adamlara
çağlaryň maşgalasyny saklap bilmeýänlere özüňiz we maşgalaňyz halmady ýagdaý pes bolan adamlara ýüzlenýär. Gönü hekimliklere barında sosyal ve maddi durmuş kömegini talap edin. Şular şarkı kanunlaryň esasına haklanyňy talap edin. Mesel o hak berin. Türkmenistanyň konstitusiýasyna daýanyň. Şu hekimliklerin öňüne barýaňyzmy? Şuna daýanyň. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji maddasy esasyna Türkmenistanyň öz ygtyýarly halk tarapyndan amala aşyrylýar. Türkmenistanyň prezidentiniň tarapyndan näme? Türkmenistanyň halky tarapyndan aşyrylýar. Halk döwlet häkimetiniň ýeketek gözbaşydyr. Diýmek şu halk hökümete seredip islen wagt aýyp bilýär diýdi. Türkmenistanyň halky öz häkimetini göskönü ýa-da wekilçilikli edaralyň üstü bilen amala aşyrýar. Türkmenistanyň halky öz häkimetini, ýani häkimetiň üstünden göskönü amala aşyryp biler. Şoň üçin siz häkimlige barýanňyzda göskönü sorag beriň şoňa. Şu konstitusiýanyň 3-nji maddasy size şonu yktyar edýär. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamyň döwletde häkimeti eýlemäge haky ýokdur. Türkmenistanyň prezidenti we onuň garyndaşlarynyň hiç bir haky ýokdur döwleti eýlemäge. Şoň üçin Türkmenistanyň prezidentiniň kanuny we ol kerkçidäki çopanyň kanuny demdir. 4-nji madda. Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Adamy gorumak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralynyň baş wezipeleridir. Diýmek, Türkmenistan prezidenti, kabinet ministri, onuň ministrliklary, häkimler, edaralar hemmeti Türkmenistanyň grajdany, şol adamlara hyzmat etmek borçly. Siz häkimlige baranyňyzda ol size jogap bermek we size hyzmat etmek borçly. Siz şondan talap edeniňizde ol size borçly. Şöyle baranyňyzda eýem ol size borçly. Ol eger prokuraturyny çağırsa prokuratura size borçly, hyzmat etmäni. Polis çağırsa polis size borçly, hyzmat etmäni. Emhemeni çağırsa emheme size borçly, hyzmat etmäni. Şoň üçin gorkma. Olar size borçly. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 4-nji maddasyna aýdym şolar. Okan diýin şu 4-nji maddasy boýunça sen maňa borçly, men sana däl. Men şöyle gelip, men öýümde çörek ýok, çağırma nahar ýok. Menne hiç ýer giýdeji ýok. Bizi karantina soktuňyz, indi götürüňiz diýip olardan sosial maddi kömegini talap etmeli. 5-nji madda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň. Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan goralygyny käpillendirýän döwletdir. Durmuş taýdan diýdi, sizde agyr bolsa, size kömek etmek şuna. Türkmenistanyň prezidenti we onuň hökümeti. Näme eger problemaňyz bolsa, ine Türkmenistanyň hökümeti kömek etmeli. Şural epidemiya, koronavirus gelen ýagdaýynda Türkmenistanyň hökümeti giýje günni o diwarlary açma, binalary açmaly, ılgap giýje günni Hudaýlygyň bir ölen adam bolsa ılgap şonu ýani diýretme şol. Şol ýaly halkyna hormat goýmaly. Bu näme diýär? Ay biz näme edeli? Siz hiç tat edilmeýän bolsaňyz boşadyň şo ýerni. Ýaş olanlar gelir, şolar giýje ony işlerler. Ýaş adamlar, gurumaçylykly, öýleri, ýani ukyply, öýlerini bilim taýdan sizden has güýçli adamlar gelir. Biz saýlawry geçirip goýak olar. Saýlap, seçip, elekden geçirip. Boşadyň hiç tat bilmeseňiz, boşadyň Türkmenistanyň prezidenti. Oňarakmy? Boşat ýeri. Atstavka etmeli. Halky ezdiň sen. Gulçuluğa salyň. İçinde daşyny halky salyň gulçuluğa. Mundan meter katastrofa, mundan meter sen ýani sen edbilen zadyň ýok. Şundan meter ýeňişiň ýok, gazanan zadyň ýok. Iň dünýäde erbet zatlar bolsa gazanyp bildin. Şu dünýäde sana deň prezident ýok. Demirgal Koreýanyň prezidenti öz halky üçin ölýär. Sen näme diýäň? Sen garyndaşlaryň, ýegenleriň, tohumyň taýyk edip biziň samolyotlarymyzy Germaniýa bir ýere gitse bir zat diýse näme diýäň? İşinden aýryp owdun etýär. Hande öyle. Diýmek kanun işlenok. Onu biz näme sen diňýär? Sen näme işleýän onda? Watan programmasyna näme çykýan? Kabinet ministri gelme. Sen bandit. Sen döwleti
Kanuny döwleti bandit döwleti gurdun. Sen Türkmenistanyň kanunlaryny işledin ok. Sen Türkmenistanyň kanunlaryny ýykdyň. Konstitusiýany söküp, seçip, söküp, bozup, näçelik çalışdyň? Türkmenistan konstitusiýasy bütün dünýä konwensiýanyň esasyna gurulýan. Senin hakyň ony ellemän. Näçelik çalışdyň ony? Şoň üçin kezzap we jinaýatçy Berdimuhammedow. Biz sizi tutak etmeli, gatşalt ýagdaýda. Indi Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 28-nji maddasyna serederiň, hormatly watandaşlar. Türkmenistan adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň deňligini, şeýle hem milletini, teniniň, reňkiniň, insanyna gelip çykyşyna, emlak hem wezipe ýagdaýyna, ýaşaýan ýerine, diline, dine, garaýşyna, siyasi, ynam yktygatyna ýa-da gaýry ýagdaýlara garamazdan adamyň we raýatyň kanunyň we kadiýetiň öňündäki deňligini käpilendirýär. Diýmek, sen prezident bol, sen gökdepeli bol, sen çüýük tohumdan bol, sen şammy bol, sen hajymrat bol, sen beýleki narkoman bol. Bizim öňümizde siz deň kadiýet öňünde. Biz sizi kadiýete çykyp bilýär. Şu ýerde bir soru berýär. Türkmenistanyň istenlik grażdany, Türkmenistanyň prezidentini kadiýete çekip bilýärmi? Howa. İstenlik soruda çekip bilýär. Türkmenistanyň grażdany, daşar ýurtdaky Türkmenistanyň ilçihanalary, pasportlary uzatmasa, olar kadiýete çekdirip, ýa-ni çözgüldüni alyp etdirip bilýärmi? Howa. Şu mesele men aýratyn çykyş ederine size ýollaryny koýarym. Inni ýygyny seredeliň, hormatly watandaşlar, 40-njy madda seredeli. 43-nji madda Türkmenistanyň esas kanunynyň, konstitusiýasynyň 43-nji maddasy näme diýär? Raýatlara kanunyna belgilenen tertipde ýygnaklary, ýygnançyklary, ýürüýişleri we beýleki köpçülikleriň çäreleri geçirmek azatlyk käpillendirilýär. O Berdimuhammedow ruhsat bermeýär. O konstitusiýada belli. Şonu Berdimuhammedow bozan ýagdaýynda öz emhemşiklaryna ýa polismenlere aýdan ýagdaýynda Berdimuhammedow jinaýatçy bolýar. Emheme jinaýatçy bolýar. Polis jinaýatçy bolýar. Haçan siz ýürüýüş edip ýa çykyş edip ýa näliňe ýa nädaçylyk edip hekimligiň öňüne baraňyzda olar ýanyňyza gelse, bolanok diýse, düşündirin şoňa. Türkmenistanyň 43-nji maddasyny bilýäňmi diýip. Bilmeseňiz baraň okaň. Konstitusiýanyň eliňize alyňda ýüzüne gelmeýän. Sen şu ýerde konstitusiýany bozýan. Sen häzir Berdimuhammedow barka bozýan, Berdimuhammedow tizen gidýär, sizi jinaýata çagyrar. Siz adam zady, adam hukuklaryna, adam azatlygyna garşy hereket edýäňiz we şul hereketiň, jinaýat hereketiň ýa-ni möhleti ýok. Sizi jinaýata çagyrar diýip düşündirin şoňa. Hakykatdan hem boljakda polislere emheme işlerine yeni olarak ýüzlenýär. Siz soňky wagtda kanuny seredip başladyňyz. Siz kanuny kasam içdiňiz, kanuny hormatlar, Türkmen halkyny hormatlar, Türkmenistanyň konstitusiýasyny gorar diýip. Türkmenistanyň konstitusiýasyny Berdimuhammedow we onuň dogan gardaşlaryndan goraň diýip ine men size haýyş edýän. Türkmenistanyň konstitusiýasy bolmasa Türkmenistanyň döwleti ýok. Goraň şonu. Türkmenistanyň prezidentini goranyňda Türkmenistanyň konstitusiýasyny goramasaň döwlet ýok. Ýöne haçanda Türkmenistanyň konstitusiýasyny goranyňda Türkmenistanyň prezidentini goramasaň döwlet bar. Siz Türkmen döwletini saklajak bolsaňyz ine formula. Türkmenistanyň esas kanunyny goramalysınız. Şondan aňyry gitmeň. Jinaýata çekilersiňiz. Egerde şonu gorasaňyz, size hiç kim işlat diýmek gaýtar, sizi täze geljek gurumada, ýani emheme gurumasyna, polis gurumasyna ul wezipeleri işlersiňiz. Şoň tapawdy. Indi Türkmenistanyň esas kanuny bolan konstitusiýanyň 54-nji maddasyna seredeliň. Raýatlaryň ýaşy boýunça näsaglaň maýyp bolan işe ukyplygyny ekleýijini ýitiren işsiz bolan halatyna we gaýry kanuny esaslar boýunça durmuş üçinçiligine hukuky bardy. Ine işsiz bolan halatyna siz işsiz barın hökümetiň öňüne men işsiz men
öz maşalamyny ekläp bilemok, maňa durmuşyň üçinçiligini hakyma maňa Türkmenistanyň sosial durmuş kodeksynyň esasynda maňa işçilik pasobiýasyny beriň diýip talap edin. Hökman bermeli. Şonu berilmese, uny, eti, ýagy size getirip bermez. Sizin giýlejiňiz ýok. Siz günäkär dälmi? Sebäbi ony hökümet dolantyryp barýan, ýerine ýetirji hökümetiň ýolbaşçysy Berdimuhammedow günäkär. Sizin bar ekonomikadaky aýlanjak pullaryňyzy, tebii baýlyklardan çykýan pullary, ýani gaza satylyp, paxtan satylyp, newdi satylyp çykýan pullary Berdimuhammedow öz ýegenleri dogan garnaşy bilen ogurlanýar. Şoň üçin sizde iş ýok. Berdimuhammedow karantin diýip adamlar galaýmasyn diýip welaýatyň arasyndaky ýollary ýapyp sizi işleden o. Sizden gorkup. Ine şoň üçin sizin giýlejiňiz ýok. Ýokmy? Bolýa kanun esasyny talap edin. Kanun esasyna häkimden talap edin. Maňa ýanky sosial kodeks, sosial durmuş kodeksi boýunça maňa hökümetden üçinçilik edin. Men öz pulum ýok, maşgalam taklap bilemok, men ölmeli. Eger döwlet bolýan bolsa, onu üçinçiligini etsin. Eger döwlet bolmaýan bolsa, bular banditler bolsa, onda biz hemmemiz galyp döwletimizi elimize alyp döwlet turmaly. Täze. Bular ýykybilýär, ha iksan diktator döwleti ýykdylar. Ne kanunlara seredýärler, ne kanunlara hormat goýýarlar. Diňe paraxorluk, banditlik. Utanan oklaryň. O haramdada da öňe çykyp gürleýän bolýar bir zatlar. Ýüzüni padoş edip. Haramul Berdimuhammedow. Şoň üçin ine egerde işçilik bolsa sizde, işlemeseňiz, ine şu hökümet sizi götürmeli. Hökümetiň birinji borjy bütün dünýäde, diňe Türkmen hökümetde, bütün dünýäde. Ünsörüm, bäýerde işlemeseň, saňa sosial kömek bar. Sen bar, alýan, alýan da internetde doldurýan özü şoňa ýapdy pully. Türkmenistan näme? Tapawdy. Bäýerde näme? Gaz barmy? Ya newit barmy? Ünsörüm, gazyň bahasy $200'dan $1700 aldy. Edil bir hepde. Hana pullar? Berdimuhammedow. Näme diýen sen? Sen Hytaýlara ýeri satýan, Hytaýlara ziyat galyp bahan pesilip tapaw nurýan. Hany pullar? Haçana çelli sen puldan doý bilen o. Türkmenistan baý döwlet, hemmetine pul ýetmeli. Haçana çelli öz tohumy bilen halk kösäp, ýani gyryp pullar oglajak. Haçana çelli. Indi karantina girilmenke işläp ýören adamlara mesaj. Siz karantin bolmaka 2020 ýylyň martyna çeli işläp, biznes edip, parykmaker bolup, magazynçy bolup, işçi bolup, guluşçy bolup işlediňiz. Ine şo ýerde karantina düşen soň, şo biznes ýapylan soň, magazynlar, dukanlar, guluş magazynlar, eşik magazynlar ýapylyp, siz işleýän. Ine şo ýagdaýda Türkmenistanyň hökümeti size hökman onu şeýle diýler, wagtlaýyn ukypsyzlyk döwrüne size kömek etmeli we sizin üçinçiligiňizi, ýagny sosial kodeksyň we konstitusiýanyň esasyna size pul bermeli. Bütün dünýäde şeýle edilýär. Ünsörüm, Türkmenistanyň sosial kodeks boýunça 59-njy maddasynyň esasyna, ýagny wagtlaýyn zähmete ukypsyzlyk boýunça döwlet kömek puluny hukuklar bar adamlar kimler? Ne bar adamlar diýip ýazýar. Menim size kimler diýip goşýanyny düşündirýän. Şonuň 3-nji bölümi bar. Şoň bölümiň esasyna wagtlaýyn ukypsyzlyk döwrüne şol aşagdaky adamlar degişlidir diýip aýdylýar. Şoň üçin bir ýanky ýöritilişdiren tekst bar. Ýokunç keseliň dören ýerlerindäki işden çäkleşdirilen adamlara karantin düzgün sebäpli wagtlaýyn zähmet ukypsyzlygy boýunça şol adamlar döwlet kömek puluny hukuklary bardygyny ine şol Türkmenistanyň sosial kodeksi, sosial durmuş kodeksiniň 59-njy maddasy düşündirýär. Diýmek, biziň barymyz karantina bolan soň, bu welaýatdan o welaýata geçip bilmän soň, şol pullary biz münasip. Türkmenistanyň hökümeti şol pullary bize bermeli, mejbur. Şoň üçin siz talap edebilirsiniz. Men
koronavirusun esatyna işimi bitirdimmi? Maňa pasobe berýän. İşsizlik pasobesi. Häkimlige ardaýdym. Häkimlik etmese gün prokurora ýazyň. Prokuror häkimiň bilen prokuroryň arasyna uruşlar gidip dur. Oňa şu bahana bolsa bolýa, o prokuror häkimi gyrýar. Olam çözmese kazy ete beriň prokuraturaň üstüne. Ve Ministeriýa ykdysady ministriň üstüne beriň. Maňa pul berilen o, pul ýagan o. Şo kazy ette utulmasaňyz, şo dokumentler bize ýagan. Biz beýerde kazy ette utup, bu kazy etiň çözgüdi Türkmenistany mecbur ýagdaýda etdirýär. Ine şunu özem valyutada keslikler şoň meşgul. Ine şu ýollar bar, siz şu ýolları geçmeli. Bu absolutny kanun ýollar. Siz şu ýolları geçeňizde siz kanun bolanda, siz Berdimuhamedowyň adyna tutaňyz. Siz Berdimuhamedowyň hökümetiniň borçlaryny talap edýäňiz. Berdimuhamedowyň ady gaýty Berdimuhamed sizi tutup eliňizi ysmaly. Meniň alyp barýan hökümetiň içinde haramlary aýyp berýäniňiz üçin sag bol diýmek üçin size. Egerde hakyky milli lider bolan bolsa, hakyky öz tohumynyň arkadagy däl, halkyň arkadagy bolan bolsa şey derdi. Şoň üçin size aýdýan şu kanun ýollarda häkimlikleriň öňüne baryp talap eder. Ine biz barýar, tok ýok, tok bar. Baryp başlaň. O ýerde bir ýerde çykyp başlasynlar bize barýar Türkmenistana. Biz wapşe protestler geçirir. Egerde çözmese protestler edip kuşgun olup şunu yıkıp gaýdýar. Hem için başga döwletlerde işini itirenler, biznesini itirenler adamlara kömek edýär. Ýöne näçe Türkmenistanyň kömek edilýär. Näçe ine ösmedik döwletler, Portugaliýa ýa Günorta Ýewropa döwletleri, ýa adam sanyna görä öz ekonomika pesirýär. Bizim ekonomikanyň eger hakykatyna geçip, ýa rynочный ekonomikaga geçip, bazı ykdysadyata girsek, bir küçük ýylda hakyky pullary alyp, ogurlanmasa şo pullar hakyky büdjede biz galyp gidýäs. Ine şu döwletde hökümet sosial kömekler bar. Näme şu bolan? Sebäbi Berdimuhamedowyň Türkmenistany baýatmak ýa Türkmenistanyň halkyny baýatmak bilen iş ýok. Türkmenistanyň büdjetinden pullary oglamak, bizim tebigatlaryny çykarmak, uly meçherde satmak we şo gelýän pullary Türkmenistanyň büdjetine salman. Wne büdjetni fondlaryň üstüne oglamak. Gelýän pullaram öz guruluş biznesiniň üstüne ýene bir oglamak. Şondan galan zatlaram ýegenleri, generalary ýa-ni garnaşlar çöp ogurlaýar. Türkmen halkyna iş adamlaryny. Hudaýa şükür iş migrantlar bar. Türkiýede beýlik döwletler. Şolar halk saklaýmasa Türkmenistanyň hökümeti halk üçin ýa. Türkmenistanyň hökümeti halkyň hökümetinden. Ya biz olaryň hiç gaýsyny saýlandyk. Ne prezidentini saýladyk, ne saýlawlarda ýa-ni wekilleri saýladyk, meclisiň halk kengeşiniň wekillerini. Prezidentiň görkezmesi bilen saýlanan adamlar. Şoň üçin ýagdaýlar şeýle diňe gidip haklaryny talap etmeli. Indi biz ikinji temaga geçeli. Esasy gepleşiň, esasy bölümiň ikinji temasy. Türkiýede Türkmen iş migrantlaryň we Afrikadan Türkiýe gelen iş migrantlaryň bilen deňişdirip görelim. Näçe şonuň tapawudy bar? Näçe Türkmen migrantlary Afrika migrantlardan tapawudy bar? Ine şonu sebäp geçelim. Birinji bilen biz gelin Türkmen iş migrantlaryň Türkiýedäki Türkmen iş migrantlaryny ýa-ni mysal hökmünde sebäp geçelim. Egerde siz turist bolup Türkiýe bar awtobusda ýa-da köçede türkmenleri seyretseňiz, onu türkmenler hemme zatdan gorkýan, dokumentsiz, wagtynda çörek iýmeýän, horluk görýän, gapygalar görünýän, hemmenin öňünde ikeplen durýan, ruhtan açan watansyz, maşgalasyz, baý ýurduň garyp bullary şolar meni. Siriýadan gelen adamlarym gollaw köp. Olaryň ruhlary türkmenlerinden ýokary, olaryň dokumentlary ýa-ni kämilleşdirilen. Türkmen adamyň özüne göňlügem ýok. Onun kanun tarapyndan illegal, kanun tarapyndan ýören ok, gaçak bolup gitmiyor. Türkiýede iş yetkililere düşen, şertler pes ýerde işleyen aýlygyny
beýleki halklardan pes alýan zähmet ýesirligini gezip gören adamlar. Hakykatdan bolsa biz baý ýurduň adamy, nebit we gaz satyp öz watanymyzda rahat ýaşap, jip sürüp ýörgen adamlar. Öz watanymyzda maşgalasy bilen ýaşap, dogan gardaşlarymyň arasynda ruhlanyp, mertebemizi assyryp, ýani ýokurlandyryp gezmeli adamlar. Şoň düşünjesi köp adamlar bolsa puluny sanap bilýänem bolsa, ine onu biz seherçe gymyldasak Türkmenistanda eýen baý bolardyk. Şol ýaly bizim düşünjemiz şol zatlara ýeten ol. Ine men şoňa jan berdim. Näçe biz orta baý bolup watanymyzda arkyň ýaşap ýürmeli däl adamlar. Näçe bolmasa özi maşgalan ýesi bolup watanyňdan öýüňde oturmaly adamlar biz özümiz. Näçe biz şol ýaly bolup bilemdik. Gynansak da hakykata seyretsek biz. Köpüsiniň gelini we çağlary Türkmenistanda galyp, gerekli maşgala terbiýesini alyp bilmän, ejeleri, maşgalary, çağlary, kagasyň ýa-da ejeleriniň kösünü garaşyp, ýola seredip oturanlary görýäs. Näme şu zatlar bolup geçýär? Özüňize bir soragy berin. Näme etdik biz Türkmenistan hökümetine, näme etdik biz Türkmenistanyň prezidentine? Biz şu ýaly çağlarymyz, ejelerimiz, maşgalalarymyz terbiýesi köçä seredip biz garaşyp oturýarlar. Şonu koda näme bardyk? Näme boldy bize? Gelin şoň üstünde pikir edelim. Bizim vatandaşlarımız öz ýurduna baranda türmäge baran ýaly bolýar. Olardan nirde boldun, kim bilen gatnaşdyň, daşypda näme işlediň diýip dapros edýärler. Olar eýem hökümetiň düşmanlary ýaly görýär. Şol baranlar aeroportuna ýeşende eýem gulluklar, ýani parahollar şular düşman ýaly görýär. Teher bir zat bolsa da deport edip ýermek görýärler. Näme Berdimuhammed bütün dünýäden gorkýan, ýa bütün dünýä Berdimuhammedowa garşymy näme? Egerde bütün dünýä Berdimuhammedowa garşy bolýan bolsa, onu diýmek Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna bir problem bar. Näme bütün dünýäden öz hakyky siýasatyny gizleýär? Näme bütün dünýäden adamyň haklaryny, hukuklaryny bozýanlygyny, Türkmenistanyň adamlar salmaýanyny, pasportlaryny uzatmaýanyny, Türkmenistanyň halkyna hiç bir mümkinçilik bermeýänini näme gizleýär bütün dünýä? Onu alyp barýan siýasata ol. Onu diýmek bizim hökümetin bütün dünýäden gorkup otur. Şu bütün dünýä Türkmenistan diýip ýanglansa bular büyük ýaşaýar. Siz biz bir tarap döwlet, siz bizim içki meselelerimize goşulýaňyz diýip ýanky Türkmenistanyň prezidentini gorýarlar. Täze bir taraplyk ol Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmen hatlyndan bir taraplygy. Türkmenistanyň diktatoryň ba döwletlerden bir taraplygy. Garaşdyrylgyn o Türkmenistanyň prezidentiniň bayramy, o bizim bayramymyz däl. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmen halkyndan garaşdyrylgy bol. Halky bilen garaşdyrlyk bayramy geçirdimi? Ýok. Ya bir vilayata bar, ine garaşdyrlyk bayram, ine size konsert, ine sizin produktaňyz, ine sizin nemäňiz diýip, ine size vilayatyna da pul berýän diýip, kim rast etdimi? Ýok. O zatlar bilýänem däl şular. Etmeliligini. Biz on ýanky şotçulygyny ýok, biz onun planyny ýok. Bizi nolik görýär. Özü noladan bizi nolik görýär. Idiot. Şimdi gelin biz Afrika ýurtlarynyň Türkiýe'ye gelen iş migrantlaryna sebäp görýär. Semizce tokgojan, çıpoçkoly, gugenýän, öýüne gowy seredýän, restoranlarda çörek ýeýän, öýüne hem ýerde garşy alyp barýan, hiç kimden kem däl, arkayn istendik problemadan haklaryny alyp bilýän, dokumenti bolmasa da gorkmaýan, bir zat sorasa, bir zat sorasa gaçyp gitmeýän türkmen ýaly. Şol ýaly adam. Onu saklap bolýar, onu gürleşip bolýar, sorgu edip bolýar, o gün aýdýan. O gün aýdýan zadyny gizlemeliler. Ertir men öz Afrikama baramda şu ýerde meni saklarlar, sorarlar, granitsa diýip pikirden ok. Onu bir zat bolan ýagdaýynda şoň döwleti garyp,
suwsuz, diňe savanna ýa çäglerden emele gelen toprak bolsa da, hiç baýlyk bolmasa da, ilçhanasy büyük bolýar. Şunu halas etmek üçin. Näçip şuraya garyp döwletde Afrikadan bular ýanky soňky ýüzlerde 100 ýyllap 100 ýyl gul bolan adamlar arqyn azat etýärler. Türkmen halky 30 ýyllap iksan diktatoryň aşagyna gelip biz öz külügimizden gorkýar. Näçip? Ne şu zatlar gaty ýanky şunu pikir etsen gaty özüne bir özünden bir gaharyň gelýär. Näme etdik biz? Şu iksan haramlady, şu biziň döwletimiz, biziň halkymyz şuna salýar. Biz näme etdik? Biz näme günämiz bar? Öz-özüňe soragy berýär. Gelin şu zatları analiz edelim. Näçip Afrikadan, garyp döwletden, suw ýok döwletden, hökümeti gowşak döwletden gelen Afrikan adamy arkadan Türkmenistanyň gelen adamynyň gahryman diýip garaşy bir azat bolupdy. Gelin seyredelim. Seyret. Şu Afrikadan gelen adam öz döwletinde ezilmedi. İstendik wagtda çykjak bolsa çykýar, istendik wagtda giýjek bolsa giýýär. Onun pasportu bu olsa istendik ilçhanada ýanky voyage bilen ýöne geçip barýan döwletinde de çalışyp bilýär. A biz Türkmenistana baranmazda biz ýanky eýýam jinayatçy, eýýam sen Türkmenistanyň prezidentiniň düşmany, seni ýanky dopros edip, seni hemme zatda ýanky eýýam hemme zatda seni sokup deport edýärler. Näçe? Bu döwlet bütün döwletlerden orkýar. Öz adamlaryndan orkýan döwlet. Bu döwlet däl. Bu biriniň padşahlygy. Ofitsialny däl, ýöne realny. Sebäp oň ýanky garnaşlary biziň samolyotlarymyzy takip etýär. İstendik döwlete gidip ýör. Olara ýollar ýapyk däl. Olara hemme zat açyk. Ýollar ýapyk. Ýanky bilgiler gymmat, karantin, virus bilgiler de bar. Olarda ýok. Biziň garnaşlarymyz öldü. Vaktin urup. Onun öleni var. Näme bir ýandan öleni var. Şonuň üçin men size bir soram bar. Biz Türkmenistany östürjek bolsak, biz öz haklarymyzy alyp öwrenmeli. Biziň başga ýolumuz ýok. Şu biziň haklarymyzy almak üçin biz näme etmeli? Men size düşündirdim. Ýani ekrandan şu zatlar näme etmeli? Hiç kim hereket edemok. Biz milyonlap hereket etmeli. Bizde hereket edýän o ýerde 30 sany aýal, o ýerde 20 sany aýal, o ýerde 10 sany aýal, bir 50-100 aktivist. Galanlary Türkiýe döwletinde ýaşamayan ýaly, ýok ýaly. Awtobusa minende ýani şpionlar ýaly gizlenýär. Olar görýär, ölin olar ýok. Ol bir boýowy iskustan bir tehnikasy bar. Seni görýän ýöne seni göremok. Seni görnemok. Herketin görnen ok. Sen ban ýöne sen ýok. Bir tehnikanyň ady bar, aýaksyz tehnika. Yani hereket edýär, ayagy gymylamayan ýaly bolýar, ýöne gelip gidip dur, urup dur, sen gören okşony. Sen gözüň ýa-ni tidiri alan okşony. Şu ýaly biziň halkymyz Türkiýede ba bolyn gilenip ýörler. Kimden? Näme emhym işgärler barmy Türkiýede? Ya näme sen Türkiýede azat döwletde, Afrikan döwletleri ýaly gelip bilen okmy? Ya näme sen şu ýerde öz haklaryny alsaň, Türkmenistana baranda sen çapym edýärmi? Ya sen çağıjyň, sen ejin qakyň çapym edýärmi? Ýok. Näçip Türkmenistanyň aýalmaşgyly galyp öz haklaryny talap etse, olar haklaryny berýärler, olar produktoryny öňelip berýärler. Diýmek o ýerde problema ýok. Näçip siz haçanla protestlara çyksaňyz ýa öz haklaryňyzy konstitusiýanyna alsaňyz sizde problema bolmalymış. Diýmek siziň kedýäňizde fantaziyalar bar. O fantaziyalar siz Türkmenistanyň içinde ýaşap psihik travma alyp, şuradan çykyp şu travmalar sizi gynap ýör. Diýmek siz türkmenler bilen üýüşmeli, ýa-ni märekeler geçirmeli, Türkmenistanyň bayramlaryna üýüşmeli, ine dernek açyly derneklere barmaly. Öz araňyzda gepleşip zat edip, göňüllük berip ruhlaryňyzy, mertebeňizi galdyryp,
Kelleňizde zatlar aýryr ýaly bolmaz. Ya ol psihik kesel. Biz Berdimuhammedowy idiot diýen bolsak, sizde de şo kesel bar. Siz bolmajak zady göz öňüne getirip gorkýaňyz. Ol bir kesel. Ol hakykat däl. Öňedilýärdi o zatlar. O zatdan soň bir topar derýan suwak geçdi. Şoň üçin bir sözde düşünürsem näme tapagy bar? Afrika döwletleri 100 ýyl mundan ozal gul bolýardylar. Ine soňky 50-60 ýyllarda ýani gulçylygy ýeňdiler. Dogry ýeňdiler. Bulu gandylar, ýeňdiler. Şoň üçin bu azat. Bütün dünýäde azat. Biz şul gulçylygy ýeňmesek, hemmämiz turup, berk bolup durup, öz haklarymyzy almasak, biz bütün ömrümüzi gul bolup, diňe Türkmenistanda da, daşna çykanda da beýlik Afrika ýygy galyp döwletleriň öňünde de özümüz egilip, ýa-ni döşümüzi açman, gysylyp ýörer. Hemme zatdan bu. Bir zat sorsa, ay bilemok diýip gaçyp gider. Bolýan zatlaryň şeýle. Bizim Türkmen halkynda näme boldy? Biz ikisany diktator 30 ýylla azatlykdan gulçylygy eltip 30 ýyllar. Biz şoňa aklymyz ýetene. Biz agyr bolup şoňa garşy güreşip bilemdik. Biz öz problemlarymyzy özümizin aramyzda aýdy bilemdik. Biz Türkiýede MHM bar diýip bir 5 san 10 san agentler bağ bolup bizi ýanky bütün şöyle ýaşaýan 1 million oly halk gorkudýar. Ol bir gülkünç zat. Ýa bolmaly. Haçan da sen konstitusiýaň esatyna öz haklaryny talap etsen, haçan da sen konstitusiýaň esatyna ýörep öwrensen, sen gorkmaýan. Sen ýaşaňda, aýna seredende özüňe buwunýan, özüňe buýsunýan. Sen şeýtmeli. Sen özüňi söýmeli, sen özüňe hormat goýmaly. Sen özüňden guwunmaly. Sen egilip beýleki halklaryň ýanyna ýa Türkmen hökümeti, halka düşman hökümetiň öňüne egilip ýörmeli. Talap etmeli. Şol konstitusiýaň esasyna bize hyzmat etmelimi? Talap etmeli. Sana kämillik beren oklarmy? Sana ýa pasportyň çalyşany oklarmy? Sen günemde. Sen Berdimuhammedowyň haramlyklaryna dahlyň ýok. Sen arasy adam. Sen iki eliň bar, iki aýagyň bar. Beýlik halklar ýaly senim şol ýaly adam. Näme sen özüňi beýlik halklara göre pes duýmaly. Ýok. Pes ýerimiz ýok. Näme biz konstitusiýany talap edip, ýani konstitusiýaň esasyna pasportda talap edip baranda bize bermeseler, üstüme söýseler imsimaýar. Maskaraty bermeli şöyle kimdir şoları düşünürmeli. Haram adamlar. Şoň üçin biz özümize guwunmaly birinji bilen. Biz özümizi silap, hormat goýup öwrenmeli. Haçanda biz özümizi silasak, haçanda biz ýanymyzda türkmenler silap öwrensek, hormat goýup öwrensek, ýani dastoyna gürleşip, üýşüp başlasak, onda bizde agyrylyk dörýär. Onda bizde biýek ynam dörýär. Ine şonda halk birleşip başlaýar. Halk birleşdi. Şul haramlar, şu haramlyklar, şu haramdadalar Berdimuhammedow ýaly ýitik diýer. Ine biz şoňa düşünmeli. Şoň üçin öz-özüňize ruh berin. Öz-özüňize mertebäni galdyryň. Egerde gahrmançylyk edip ýetişmedik bolsaňyz, egerde şu neçeli özüňizi gysyp, hemme zatdan saklap giden bolsaňyz, indi saklamak. Sen näme tapawyň bar özüňizden, Gazakdan, Afrika döwletleriň adamlaryň tapawyň bar. Sen akylly, ýazyp bilýän, bozup bilýän, okuly oturan, iki eliň sag, aýagyň sag, kelýän ýerine näme sen kösenmeli? Bizde döwlet we konstitusiýaň içinde haklarymyz bar, tebigi gaýryklarymyz bar. Bizde hemme zat bolmaly. Näme bolanok? Sebäbi biz öz-özümizi gorkutup, iksan porsi MHM şykbar diýip, polis bar diýip, o Berdimuhammedow Hudaý ýaly seredýär. Olar bir gutoran haramdada. Haramdadaryň arasyna iň bir gutoran. U kıyıksız. Şoňa integral ştoy stepeni diýsen düşünmeýärim o zatlara.
yktysadyýetyň kanunlaryny düşündirseň düşünmeýärem şol. Indi ömrüň soňuna çeldi düşünmeýär. Geraýyn urup akly erek gidip duran. Diňe saat çalyp, ýani ak maşinler bolsun, ýani psihik больницада ýaly, bir gara bolsa şoň killesini başga fantaziýalar dörep, Allajan muny ýani soraga çagyrýar. Şondan bolup gelýär. Şol ýaly bir uje ýani guturma adam. Ine ertir nesip bolsa hatyra gününi belýärler. Aktivistler we beýleki Türkmenistanyň graždanlary namysly öz halkyny syýrýan, dogun arnaşyny syýrýan adamlar barýa madaçylar. Ýani atsyz madaçylar. Şoňa baryp ölen garnaşlar bolmadyk, hostalar bolmadyk biziň watandaşlarymyza sadaka berýärler we daşlaryny arassalap şo ýerde ýani aýatlar okuýarlar. Barym şo. Erti 12-den 14-e çeldi. Barymda olur üçin barmaň. Ölen adamlar üçin barmaň, özüňiz üçin bar. Namasyňyz üçin. Şo ýerge baryp sen kimdiňi görkezsen. Ol bir protest däl. Ya nägirlik däl. Ya bir hökümete garşy däl. Gaýtyp Türkmenistany bütün dünýäde ýokary galdyrýan bir aksiýa. Barym şo. Dernekler açyň. Şo dernek islemeseňiz başga dernek açyň. Üýüşüp başlaň. Bayramçylyk bolanlar, şolar hatyra uny bolanlar, ya birine bir zat bolan üýüşüň. Görkeziň öz watançylygyňdy. Görkeziň öz adamçylygyňdy. Gorkma. Şu temany biz dowam eder. Şu gün akşam men aktivistler bilen ýürüýte açyk ýaýlan ederim. İnternetde siz soraw berip berersiňiz, siz jogap berip berersiňiz we siz gepleşe giyip berersiňiz. Şoň üçin şu gepleşiň ýani iýdigide seriýalar bolar. Sebäbi bu wajyp mesele. Bizim kellämizde, bizim fantaziýamyzda uly gorky bar. Biz şonu aýyrmaly. İkinji, biz özümize güwünli ýetmek. Biz düşünmeli. Kim ýerimiz ýok. O şanly, pammy, hajymarat, narkoman bize göre hiç kim olur. Ol bize göre moral taýdan pis Allahyň önünde dogaly barjak adamlar şol. Näme biz olardan pes bolmaly? Näme biz Türkmenistanyň prezidenti Geraýnşik Berdimuhamedowdan pes bolmaly? Kim zadymyz ýok. Köp soraglar biz şondan ýiti. Şo ýaly. Indi bolsa men Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedowa ofitsialny ýüzüni çekjek. Diktator Berdimuhamedow ýollary açyň. Türkmenistanyň halkyna, Türkmenistana azat girip we çykmaga ruhsat edin. Eger şonu siz etmeseňiz, biz sizi bütün dünýäde idiot diktator görkezip, maskaraňyzy şeýle bir bereriz. Gözüňize basyp ýollar açarys. Indi wagtyňyz az galdy. Ýollar açyň. 14-nji we 15-nji oktýabrda hormatly watandaşlar ine Warşawada ýürütülüşdirilen adam hukuklaryny Orta Aziýadaky döwletleriň adam hukuklaryny bozulýan meseleler serdiler. Men indik gepleşigimde hemme ýemel adresler goýan. Ýazyň şoňa. Şo ýazanyňyzda şu meseleler şöyle sultnamy hökmüne serdiler. Şu günden başlap indik hepden 5-nji güne çeldi haýyş, videolar paýlaşyň, Zoom protestler, öýdäki protestler, Zoom'a çykyp gepleşikler gurnap hemme zatlar güýçrek edim. Biz hemmeler görkezeli. Türkmenistanyň halky galdy we biz bütün dünýä gurumlardan, halkara gurumlardan, adam hukugyny goraýan gurumlardan kömek isleýänleri görkezeli. Şoň üçin biz Türkmenistanyň prezidenti öz halkyna garşy genosid alyp barýany, öz halkyny ezip durýandy görkezeli. Ine şonuň bilen men öz gepleşigimi utaýan, hormatly watandaşlar, Türkmenistan diňine sağ olun.